Gepleýär Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Türkmenistanyň prezidenti halkara bitaraplyk güni münasibetli iş ketilen Türkmenistanlylaryň 796-synyň günäsini geçdi. Bu baradaky degişli permany Gurbanuly Berdimuhammedow 10-njy dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynyň nowatdaky mejlisinde gol çekdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Berdimuhammedow İçeri işleri ministri İskender Mülikowa ýüzlenip, hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary bilen birlikde günäsi geçirilen adamlaryň ählitiniň tutuklukdan boşadylyp, olaryň ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgal agdalarynyň arasyna barar ýaly ähli zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Adatça bolşy ýaly bu gezek hem günäsi geçirilen tutuklaryň ýurduň Jenaýat kodeksiniň haýsy maddalary etasynda tutulgy hökm edilendigi we ceza möhletleriniň näçe bölügini türmede geçirendigi, şeýle-de olaryň haýsy ýaşlardaky raýatlardy barada hiç kili maglumat berilmeýär. Mundan başga günäsi geçirilenleriň hatarynda hukuk toporlarynyň syýasy matlaply tutuk edildi diýen adamlarynyň bardygy ýa-da ýokdugy agzalmaýar. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri indi tapgar 4-nji gezek iş ketilen Türkmenistanlylaryň günäsini geçmek yglan edildi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň adynyň iki çağlar bagynda enatalardan täze bayramyna görülýän taýýarlyklar üçin 80 manat pul talap edilýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goloýdy geçiren hökümet maslahatlarynda täze bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek barada beren tawşyryklarynyň ideýanyna gabat geldi. Paýtagtyň 112-nji we 108-nji çağlar baglaryna özüniň çağlary gatnaýan enatalar ençemesiniň Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gurrun bermegine görä, bu talap barada agdalýan çağlar baglarynyň ýolbaşçylary, terbiýetçileri we enekeleri geçen hepdäniň ortalarynda duýdurypdyr. Türkmenistanda täze bayramyna görülýän taýýarlyklar münasibetli çağlar baglaryna özüniň çağlary gatnaýan enatalardan pul ýygnamak tejribesi ýylyň ýylyna gaýtalanýar. Ýöne enatalar şu ýyl ýygnalýan pul serişdesiniň geçen ýyllardakydan birnäçe esse köpdigini aýdýarlar. Çağlar baglarynyň ýolbaşçylary bize de ýokardan berilen görkezme çağlardan 100% pul ýygnalmaly diýildi diýip jogap beripdirler. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Евро Radio FM radiosu Belarusyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan Türkmenistanly studentleriň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini tölemekde başdan geçirýän kynçylyklary we olary Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynyň kömek etmeýändigi barada ýöri gepleşik taýýarlady. 6-njy dekabrda Belarus radiosynyň resmi web saýtyna çap edilen maglumatda Türkmenistandaky ykdysady problemalar sebäpli türkmen banklarynyň plastik kartlardan daşary ýurtlarda nagdlaşdyryp bolýan puluň möçörüne çäklendirmeleri girdendigi we şondan bäri türkmen studentleriniň okuw töleglerini öz wagtynda töläp bilmän kösenýändigi aýdylýar. Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynyň resmileri gynansak-da bizde bu mesele barada hiç ýyly maglumat ýok. Biz bu barada kommentari berip bilmeýäris diýdiler. Diýilip habarda aýdylýar. Häzirki wagt türkmen studentleri öz plastik bank kartlaryndan günde diňe 30 Amerikan dollaryny nagdlaşdyryp bilýärler. Şeýlelikde studentleriň öz okuw töleglerini mysal üçin 1300 Amerikan dollaryny ýygnamak üçin ençeme gün gerek bolýar. Azatlyk Radiosu bilen Orsiýetden habarlaşan Türkmenistanly bir student hem plastik bank kartlaryny puly nagdlaşdyrmak bilen baglanyşykly problemanyň bu ýurtda hem dowam edýändigini aýtdy. Studentleriň bank kartynda 300 dollar goýulan bolsa da olar şu wagt diňe 240 dollary nagdlaşdyryp bilýärler. Ýöne günde däl. Mysal üçin men şu gün nagd pul alan bolsam, onda diňe 2 ýa-da 3 günden gaýtadan synanyşyp bilýärin diýip anonim şertde habarlaşan we Orsiýetde okuyan student 10-njy dekabrda gurrun berdi.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.